Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aytýar, bir gün uykymda ýatykam, ki ferişte meniň ruhaniýetim turdup alyp gitdiler. Cennetin däne tamam derajatyna aýladylar. İçinde boljak adamlar bilen düşündirdiler. We soňra dowdakyň içindäki adamlar we tamamy azaplarını maňa köpediler. Şol aýlanyp ýakam diye bir jehennemiň bir ýerini gördüm. Guya tamdyr kemin, çörek pişirilýän tamdyr kemin, etigi giň, üstü agdy darajyk. İçinde de bir zenanalar ve erkekler yalangıç. Fiha ricalun ve nisaun urat. Bir näçe heleyler ve erkekler gördüm yalangıç. O da yanıp pişip ötüýler. Şondan näni şol tamdyrın şol odun içinden bula yapışıp şol agdyna barýarlar, çykçak bolup şu defesine barýarlar. Etekden bir lavardap oturup şu defede däni bulary külük tepdiýledip, bular köz ýalygyp goýup hemmejini aşağı